Magtym olup ragy. Uçdum yaranlar. Perwaz urup seyran etdim dünýäni. Bal urup göklere uçdum yaranlar. Mermerden howuzly, köwserden suwly ol jaýa bardym da düşdüm yaranlar. Gördüm niçik çıkıp dürli semerler. Müňdürli miweler, horram şejerler, narıncı, turuncu, leymun almalar. Bir avadan jaýa düşdüm yaranlar. Açılmışdır anna rengarenk güller, aşkınla mest olmuş däli köngüller. Çurşeken anna şeyda bilbiller, hayran olup şonma çaşdym yaranlar. Ol gara balykda gördüm bir şemen, ajaýyp meylisini gördüm encimen. Töregi ýerip gördüm, oturmuş çilten, salam verip golun guşdum yaranlar. Olar hemme wagt aley kaldylar, bir işaret eýläp otur diýdiler, pyýala doldurup döwre berdiler. Maňa yetgeç golum sunnum yaranlar. Bilmedim köpmi, ya maňa az berdi, odalan başga bir hemme wagt berdi. Aşk allı göwnümi dile söz verdi, ayakdan ayağa düştüm yaranlar. Magtym uly hüşşär boldum, oyonnum, örtönüm, tutaşdym, yannım, magny badarda haýýata döndüm. Şirin gazal donun biçdim yaranlar.